Salam Türkmen Portal web-saytymyzyň hormatly agzalary we mehriban tamaşaçylary. Assalamu alaykum ediz watandaşlar. Ene firleşimiz ýaly bugün günü biz ýurdumyzyň senagatçylarynyň we telekeçileriniň 17 ýyllygy münasibetli şolaryň üstünliklerinden söz açýan we täzeçilikler özünde jemleýän ajaýyp serga gatnaşmak üçin Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasyna geldik. Bu ýerde biz kardeşimiz Aýjahan bilen elbetde bir näçe ýerlere barart we size gyzygyny bilen ýetireriz. Mehribanlar, size diňe biziň bilen Türkmen Portal bilen galaýmak galýa. Biz bolsa size ähli täzelikler höderlärs. Onda näme bizden daşlaşman we siziň bilen bilelikde serga tarap ýola düşelik. Başlaýan. Mehribanlar, sergimiz dowam edip dur görüşüňiz ýaly şeýle geçip barýak agam gözümüziň ýagyny ilk gelýän owadan bir-birinden owadan dokulan hallary bilen aýsana gence bu sergimizde öz owadan el işleri, nepis eller bilen dokulan hallary bilen çykypdyrlar. Ine görüşmede ýaly şuň bir gahrman arkadagymy hut özüniň şeýle ajaýyp bir ak pata bilen açyp beren Türkmenistan Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň şuň 17 ýyl dolýa. Elbetde 17 ýyl içinde Türkmen telekeçiler bir näçe işler ýerine ýetirdiler. Ähli ugurlardan rahmet çekip ýurdumyň ötmegine ötüşlerini goşdylar. Elbetde şuň etatynda da menem şuň ýurdumyň bir Türkmen halkynyň milli miraslarynyň naýbasy bolan Türkmen el hallarynyň bir näçe görnüşlerini, ýagny ýüpekden, ýuňdan okulan bir näçe misal hal we hal önümlerini şuň tergimde alyp çykdyk. Elbetde tergin özi bir gowdat her ýyl terginiň şeýle bir nähil ötýänligini görkezýär, ýurdumyzda telekeçileň ötürýänligini görkezýär. Şoň üçin biziň el hallamyzyň amine görnüşleri geçen ýyl gagaranda bu hadam etgeşip arkamyzda dag bolup duran gahrman arkadaly gahrman serdarymyzda hut özüm halsy denen hökümini köp sag bolsun aýdýar. Biziň arkamyzda şu arkada bolup duran şu sudatlamyz köpelýär, sudatlamyz beýgelýär, sudatlamyzyň dabarata dag aşýar. Şoň üçin görýänsiňiz şu tergide bütün taşeryurtlar gelip hayran nagaliyat biziň Türkmen el hallamyzyň bilen renkleri diýjekmi, bilen boýoglar diýjekmi, bilen çytymtanan owadalyklary barada hayrana galyp şuýda köp turada düşüp, şol barada köp gyzyklanmalar. Şu pursatdan peýdalanyp biziň şeýle bir dinan mertebesini belinde öterýän, dinarlara hormat goýan, biziň el işlemede tägel çeçigem bolsa, edýän işlemede ýokary baha bermegi, elbetde biziň şu hal sungatmada bütün dünýä ýaýmana, arşa çykarmana şeýle müçürkler döretip berýär. Gahrman arkadaly gahrman serdarmy hut öz adymdan hem maşgalamyň adyndan köp tagwatyn aýdýar. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarmyň jalary sag bolsun, belent başlar aman bolsun. El ýurt tähwit tutýan ähli tutumly işlerine de rawaşlyk bilen hemra bolmagy tüýsüregimden arzu edýär. Mehribanlar, ajaýyp sergimiz dowam edip dur. Ine bu sergide her bir telekeçilerimiz öz owadan işlerini serga çykarypdyrlar. Gelin olaň işgärleri, gelin gyzlary bilen öz ýürek buýsançlaryny, şu hallary dokanda nähir sevgi siňdirip dokoýanlyklar barada söhbetdeşip bolalım.
Mesela men telekeçi hajadır diýip gowkar bugun telekeçiler günniň 17 ýyllygy münasibetli şunýaly uly sergi geçirilýär. Bize de şo sergiye gatnaşmak nasip etdi. Elbetde el hünäri iň gadymy, iň milli zat hasaplanýar. Biz bu haly işini 1994-nji ýyldan bäri dokudyp gelýär. Menem ejemiň, mamamyň ýylyny dowam edýän. Biziň esasy maksadymyz biziň milliligimizi ýitirmezlik, şuna ýetirmeklik we öz milliligimizi döwraplaşdyryp dünýä ýurtlaryna tanatmak. Ana görşüňiz ýaly gaty inçe 50 dokulan ýüpek haly daşyndan göräýmäni bir ýuwkajyk mata ýaly ýöne şeýle bir inçe şeýle nepis ihlas seýgi siňdirilip elli iňe bilen guýy gazanýarly ýa-da ene mamalarymyz şon ýaly inçe nepis dokulan şon ýaly ýüpekden el aşaklyklarynyň biri. Görüşüňiz ýaly sergimiz şeýle gyzgalanly ýagdaýda dowam edip dur. Akbulut Hojalyk Jemgyýeti bugun sergimizde gelin olan işgärleri bilen öz ýürek boýsançylaryny sergide alyp barýan işler barada durup geçelim. Men Akbulut Hojalyk Jemgyýetiniň satışmaýynça hünärmeni Hajaýewa Gülrow. Anha berkarar dowlatymyzyň täze ýamynyň galkynşy döwründe her bir günimiz toýdur bayramlara wetlenýär. Anha bugun kim Türkmenistanyň senagaçylary telekeçiler birleşmesiniň açylmagyny 17 ýyllygy münasibetli ýokary derejeli sergi sergilendirilýär. Biz hem bu sergi Akbulut Hojalyk Jemgyýeti bolup özümiziň täze önümlerimiz bilen gatnaşýar. Ýagny köp adamyň bilşi ýaly Akbulut Hojalyk Jemgyýeti Türkmenistanyň ilkinji asma-patolog öňürji karhanadyr. Häzirki wagtda açylany awat bolmagyna garamazdan ýokary derejeli uly işler alyp baryp önümçilik faalagyny diýsen giňeltdi we önürýän önümleriniň sany gün saýyn artdyrýar. Men Odunky Hojalyk Jemgyýetiniň hünärmeni Hekimow Hicran. Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmeginiň 17 ýyllygy münasibetli geçirilýän serge biz hem öz täze çykaran önümlerimizi şol önürýän önümleriň arasynda görşüňiz ýaly premium hilli hyýar, adat hyýardan tapawdy bol has owny hyýarlar alyp mehriban halkymyza, mehriban zenanlarymyzyň bul taýarlayan milli tagamlarynyň saçaklarymyzy bezýän işte açarlaryň bişirilmesi, taýarlanmasy hasam aňsatlaşdyrmak üçin önürýär. Elbetde ýene bir bellek geçesin gelýän önüm bul ösümlikli ýağ, ýagny raps ýağyndan arasalanan dezodorirlenen raps ýagy. Bul taýar önüm günewakar ýagy, pagta ýagyň ýerini tutup biler, daşary ýurt importdan gelýän önümleriň ýerini tutup biljek ýağ. Karhanamyzyň önürýän önümleri görünüşli gat eken, olaryň içinde maynezler, dürli görünüşli ümeç, dürli görünüşli gaplany gök bakça önümler. Häzirki wagtda spread ergin ýağ garynysyny önürip başladyk. Gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň alyp barýan parasatly siýasatyň esasyny biz telekeçiler giň mümkinçilikler döret berilýär. Onuň şol mümkinçiliklerden peýdalanyp biz hem mehriban halkymyzy öz ýurdumyzy önürilýän önümleriň görnüşlerini arttırmak maksady bilen biziň geljek meýilnamalarynyň biri mayonez souslarını ýasamak. Hemem şo daşary ýurt importdan gelen haritlaryň bäsdeşlik görkezip biler ýaly. Ýani Türkmenistany önürilen önümlerimiziň görnüşlerini barha arttırmak isleýär.
Bahrivallar adatı bolşýaly bu serýemizde Ýüpek Çojal Jemgyýetiniň hünärmeni we islam hoş gördük bu günne. Ne bilşimi diýýäli Ýüpek Çojal Jemgyýetiniň bir näçe brendlary, Bolvar, ýani nädili, ondan daşgar tanymyýarlar mümkinler. Bular barada, ýani bularyň halka nähili lezzet berýärligi, nähili segdür edýärligi barada bir maglumaty eýe. Ýani indi sergi bolanyň hökümat suratda täzeçilikler, amma şol täzeçilikler dogrusyny aýtyp berýän. Hava bizim täze çykan ölümlerimizden arkamızda nar kol gazlandyrylan içki bolup gidýär. Nar tagamly. Näzli brenda diýişdi. Hava näzli brendimizde diýişdi. Gazlandyrylan nar tagamly. Özüm gazlandyrylan. Hava. Ondan da şeram soft ölümimiz bar. Bular qara çay, ikisem qara çay. İstem. Hava. Ýöne tagamlary ýetdi. Tagamlary ýetdi. Bu şettali. Bu şettali tagamly, bulam näme? Limon tagamly. Aslında islam şeýle sowalny töwereme çykarýan bir näçe önümleňiz özi ýokary derejesinde saklap bilýär. Ýani diňe bir içeri, ýani özüm däli, filaşymy diýýäli bir metal görnüşde taňyr diýilýär, ýani biziň dilimizde türkmençe. Şo ýagdaýda näme sebäpden günden gün şu metaly tutýar, ýani plastik önümler däli. Alüminyum gapda önümleň tagamyny has gowy saklaýar. Ýene bir sebäbi şu sowuklugam çalp berip bolýar da alüminyum gabaň içinde mesela bu sowadyjylara salan ýagdaýymyzda. Şolan bir sebäbi kadip kiredýär. Çalp sowamak üçüncüden dünýä standartlaryna laýyklykda bir ele de gelimli ýanyň bilen alanda da. Ona islam şu towala geçdik. Diňe bir içerki sarp edijiler üçin däli önümler niýetlenen bolup durýar. Ýani daş üçin, ýani daşda bir näçe eksport edilen ýurtlar bardyr. Şolar dogrusyna belläp geçdik. Hava önümlerimiz bir näçe ýurtlara eksport edilýär. Esasy eksport edýän ýurtlarymyz SNG ýurtlarymyz bolup gidýär. Özbegistan, Gazakystan, Kyrgyzstan, Azerbaýjana da gidýär. Gruziýa ýurtlary, olardan daşary Afrika ýurtuna da eksport edýär. Geljekde de Arap ýurtlaryna, Xitay Respublikasyna eksport planlaşdyrýar. Mehribanlar, ine sergimiz görşüňiz ýaly gyzgalan ýagdaýda dowam edip dur bilen häzir Akaýa guruluşy karytlarynyň ýanyna geldik. Akaýada diňe bir zat bilen çäklenmän bularda hemme zatlar bar. Ine hergedek gelemizde siziň Akaýa diýende täze öndürýän zatlaryňyz bar da şolar bilen bizem tanış edäň. Hawa şükür bizde de günler hilasçylar Hawa. bolup durýar. Ede şu wagt bir serge gatnaşyp kraskalarmyzy. Kraskalar. Poslama garşy kraskalarmyz bar. Diýwar istas goýaglary, şorlama garşy, suw geçmezi garşy. Şolar ýaly önümlerimiz bar özümizden. Bizde meselen şu wagt uýgurjylyk haritlarynyň ýumşak mebellerimiz, guruluş haritlar we beýleki tehnologiýa aparaturlary, ýetip berme emelerimiz bar. Hyzmatlar. 3 ýyl garaşaryna hyzmatlarymyz bar. Kredit bölümlerimiz bar. Ana poslama garşy kraskalarymyz. Poslama garşy bu isenlik rengi bar bulan. Ona näme bizem size işiňizde üstünlik arzu etýäs. Ine bugun bayramga bilen sizi Twitter'dan gyzgan gutlaýar. Ýene täze önümleriňiz bilen halkymyza hyzmat edip täze işleňizi görkezip durmaňyzam arzu etýäs. Nesip bolsa inşallah Taňry ýakasyn. Mehriban adamlar, filaşymy diýýäli ähli sergelerde, ähli tanıştyrışlarda bolşýaly, hem önümlerini görenigden hem haýsy kompaniýasyna gurrun gitýänini bilýän käňe dip pikir edýän Rowshan ayaqqaplary, Sosy Karhanasy, Rowshan brendi, filaşymy diýýäli biziň elbetde alжylanmadan göwnünden turmagy başarýar. Serdar, assalamu alaykum. Hoş gördük bu günde. Näçe sergi diýilen, täzeçilik diýilen Rowshan hökman ba gözüme gelýär. Bu ýerde 17 ýyllyk münasibetli näme täzelikler bar başda? Elbette
her ýer şular ýa-da gatnaşýar. Büýlem Terrico adly täze brendimizi getirdik. Terrico. Terrico. Onun öňkü Rowşan aýakkap brendinden tapawdy näme boli? Rowşan aýakkap brendinden tapawdy Terrico brendi Italiýanyň modelini, ýani öz ýurdumyzda öňürýär. Şo ýurdun modeliniň çyzgularyny indi Türkmenistanda da alyp bilýärler. Adam italyança mı Terrico? Terrico diýmek gowy italyança toprak diýmek aňlatýar. Toprak diýmek. Aýakkap toprak bilen bilýärsiz-de. Gönnen ýöne. Toprak diýip Bu hem ayal hem erkek görkezäň mümkin bolsa bir kısan nusgalarny italyansk görnüşler şular. Oğlanlar üçin günlük durmuşda giymäne. Özüm öňküýäli amatly eliterli bahalarlyna. Şonsiň tapawutly. Näşe bu görnüşde ýa bular hem diýenlere nubuk görnüşünde. Dersi nubuk görnüşü. Bular hem ählisi ýüz göterim hakyky teýerlerden dikilýär. Elbetde oğlanlar üçin, şoňa gyýylar üçin çağalar qanmaşlaydy. Şular ýa-ni derlengezen, şular ýa-ni ýan torbalar öndürilýär. Elbetde uzak ýola gitýän. Arasda deri bilen dogrymy? Hawa. Uzak ýola gitýän illeşmek üçin ýanlaryndan götermäne hem amatly hem tawsiýetlemek üçin öz goşlaryny Epeslice adam soracakdy. Hawa. Hem daşkeş tarapdan hem owadan. Hakyky. Doraýdan Serdar. Bular ýaly barsetkalar we bizim karhanamyz tarapyndan öndürilýär. Telefonumy, faýlan açarmy, faýlan pasportumy gerek bolan wagtlary ýanynda diýende. Buna mal bilersiň Serdar minnetdar. Ýene bir gede köp sag bolsun aýdýar, işleňizde ol sylyklar ardy edýär. Etip bolsa her gede şey edip bilşimi diýäli, odan ýurdumyzda sergilere ýylyň ýylyna geçirilýär. Her sergide de şunyň ýaltyýady önümler bilen diýdarlaşmak meselesini sizde de. Sag ol, sylyklar ardy edýär. Sag ol. Ne bizim ähriwallar ýurdumyzy, toy bayramlarymyzy, şunyň ýaly nädnomatlar bolmasa, şunyň ýaly bir ter süýçülükler bolmasa, biz gözegimizde getirip bilmeýäs elbetde. We siýleşiňiz ýaly ýurdumyzyň bereketini hakykatdan hem nähil derejede toýlara, bayramlara taýýarlyk görýärligimizi şu pavilýonyň standyň üstüne aýdyňlyk bilen göz ýetirip bolýam hadi pikir edýär. Ene ýurdumyzda evet yerli telekeçilerimiz tarapyndan öňdürilen hasar hojalyk jemgyýetine, hasar brendi bilen öňdürilen ähli önümler hem şonuň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Bu ýerde siýleşimiz ýaly elbetde halkymyz hasarın haysam bolsa bir önüm bilen ýakyndan tanışdyr. Öýlemizde men pikirimçe islendik öýlemizde baramyzda da haysam bolsa bir önüm ýa köküti ýa süýçüti ýa şoňa mende sportçylyk önümler çykarm hadi pikir edýän bu önümleriň ählisi ýa hasar brendi bilen hasar nişany bilen biziň ähli welaýatlarymyzda paýtagtymyzda Şawa şäherini, Arkadaş şäherini aljalanmada el ýeterli bolupdyr. İşlerini ul üstünlükler ardy edýär we täze çykan önümlerimizi özüňiň deňäp görüp elbetde baha bermeň gerek. Hem şu portretde ýatladýar. Näder kuwatda siýleşiňiz ýa-da bize ýa-ni bir näçe ýyllaryň dowamynda size tanyş bolan, el ýeterli bolan Roach Pack brendiniň öňünde, ýani şonu pavilyonuna dogry. Şumy ýaly Roach Pack brendiniň aslynda çykýan ähli polipropilen önümler, ähli haltalar, ähli bir sintetik görnüşdäki materiallar elbetde halkymyzyň uly isleginden peýdalanıp durýar. Bugün bolsa biz sergide edil siýleşimiz ýaly näme şol öndürilen polipropilen önümlüň, ýani şol haltalan bir näçe taýýar görnüşlerini synap bilýär. Bu ýerde ähli aljalar üçin ýa bolmasa sus kärhanadyr, hojalyk jemgyýetler üçin şeýler aktivitipler bilen bugün köňünde Roach Pack kompaniýasynyň ähli alýar işgärleri öz sergisine şeýler görnüşde gatnaşýarlar. Bizden bolary işlerini uly üstünlikler ardy edýär we sergimde tarap dowam edýär.
Mehrwan adamlar ine bu ýerde çağılamaz üçin bir näçe döredilen şertler bilen bilelikde çağı imitlerini hödürleyen Werter kompaniýasynyň hünärmeni Gulaym Nadarova bilen söhbetleşmä dowam edýär. Gulaym, hoş gördük bu öňküne. Sirleşme diýäli çağı imitleri, umlary bionak asors akylly çağı diýip atlanýarlar. Gulaym, bular dogrusynda beýan edäň. Nereden gelýär? Haýsy kompaniýa koý näme aýratyrlyklary bar? Başlyny. Umlary bionak akylly çağı. Çağlar üçin ýod düzümini, organik ýod 140 element gidiyor. 140 element makro mikro element. Peýdaly önüm deňiz suwatundan edilen. Kompaniýa Werter Russiýa Federasiýasynyň önümi bolup durýar. Biz bolsa Türkmenistanda wekil. Türkmenistanda wekil. Tölemden distribütorluk bilen meşgul. Özüme merim alyp görürsün böyle bir näçe tagamlary bar eken. Gulaym, dogrudan banan we alma we esasy. Munun suwatundan peýdalansa düzüme organik bolmaly. Durşy, ýani bir peýdal zatlar bar. Kiwi arasy produkt. Gatgowy. Ýöne çağa ondan daşgary, ýani şu 140 elementin ýetirýän täsirine kim bolýar? Nämelerine täsir edýär bu? Çağın aňynyň ösmegi, süňüniň ösmegi. Elbette çağılamaz çünkü töleme nähli gerekli ýönümler bar eken hakykatdan hem dünýä bazarlaryna da ýigdirli. Umlary bionak bilen gagat gelýär soňsy. Endi ular üçin Werter kompaniýanyň önümleri bar Gulaym. Elbette ular üçin hem bir näçe produktumyz göz öňüne tutulan Forte original. Forte. Bular näme da? Ular adamlar üçin gel görnüşini deňiz suwatundan edilen önüm. Gel görnüşini. Yani belli bir yetmezçiligi bolsa ulanýarmy bir gel görnüşini. Forte original ular üçin gel görnüşini. Bul hem adam organizminiň ýod bilen üçinedýär. Makro mikro elementler ýod. Köp sağ olun Gulaym, size de bundan meýlekde Werter kompaniýasyna da işlenmede ol üstünlikler arzuw edýäs. Ahvallar bu ýerde belli kreasiýon pavilyonuna biziň ünsümiz çeken zat ine 2025-nji ýylda ýokary derejede geçecek Expo 2025 bir diýäli Ýaponiýa döwletini öz gapasyny giňden açar. Biziň Türkmenistan watanmazam şu ýerde diňe bir gatnaşma şeýle ajaýyp görnüşli biziň milliligimizi özüne jemleýän pavilyonyň bolmagy, şol pavilyonyň içinde de biziň milliligimiz we täze mümkinçiliklerimiz bilen baglanyşykly ähli zatlaryň ýerleşdirilmegi biziň begençimizi we buýsanjymyzy hassa goşulandy. Nesip bolsa şu syrlayan ähli telekeçileriň önümlerini 17 ýyllyk münasibetli bu ýyl 2025-nji ýylda Ýaponiýada hem sergiler sen bizde umyt bar. Şol günlerde görüşýänçi.